Ha, Arsy bilen Kızılgül 3 bolup bilelikde. Şu wagt in bir aýdym ýöreýän bolsa şu Arsy bilen kiňidiki gowy ýöreýärdi. Şu arasyna Kızılgül bilen goşup koýarsan, ýoşdan Arsyny çykaryp koýarsan näme bolar? Arsy we Kızılgül üçümiz bile aýdym diýäňmi? Üçüňiz bilelikde aýdýaňyz, awa. Owa. Arsa son kuat kim goşyt aýdym döretseniz bir kundan ýörejegim bilse goşup koýar ýerden ha. Yok, ine Snowkotda var Snowkotda her kimin ýalňyş bilýän bir zady var. Ine ola ýaplap ýatyr golaga ýalany, bilýärmiň aýdym bilýärmi? Şoň dolman. Inne owo, inne şol aýdymda aslynda ýazylyp başlananda Arsy bar. Ýöne Arsyň senem gowy tanýan meni ýaly. Arsy wagty bilen studiýa gelen ok. İşim ma, toyum ma, tuwalama toylarım ken. Motor moza gidiyor da. Mena goramak mut gidenmi. Aydan Allah. Şol aýdyma bara. Ha. Ine dowigam şaýatdyr şu mesele. Ha. Bir hepde boldy, 10 gün boldy, ertir hiç şoň sesini goýmana gelmedi studiýa. Ha, yok da be, yok da. Yok, o däl. Yok diýme? Arsim berekella malades. Sesini goýmana gelmedi. İkimizden gaharymyz geldi. Şu gün gelseňa gel, bolmasa çykarýas şol aýdym diýdik. Dowik aýt. Ýazdyk iň soň knopka basmaly olana gelipdir da. Be. Şu basan bolsa, giden bolsa. Şöyle bitine ken ha. Sen bir zady pikir et ýaşy. Eger Arsy istenmeýän bolsady, adamlar göresi gelmeýän bolsady, şunşo konserde gatnamazdy. Her gezek baramyzda da ilkinji konserde çykyş edişimiz ýaly bolýar şu duýgy. Nesen bolsadyň, şaýat bolsadyň öz gözüň bilen görerdiň. Adamlar çapak çalarlar, Arsyň fanat tapyldy. Ahiri bir adam 99%. Be. Biz Arsyny gowy görýäs. Siz öz müşterileriniz gowy görýäňiz.